Ähwan dostlar, nähäzir Türkmenistanyň halk artisti Sehat Mehmet Recepbaýewiň ýanyna geldik. Halifa mümkinmi? Assalamu alaykum, mümkinmi Halifa? Gel. Oğlum korkut kalkmam. Geçme uğra talıp gelemeyinim bana. Kovmu kalk. Go Halifa go özüňizem. Bugün ne bir salamlaşaýyn Halifa ölendik. Ýöret ýola çykdyk. Gel geleni ýaşy gelin. Mekanim şol bir halifalary ýatlap gelipsiň. Umman bir özüňiz barada gurrun beriň gelecekke geçen halifalar barada gurrun beriň bir şagirdleriniz barada gurrun beriň diýip ýörüte ýatlap biziň owa bir etrawa ilmide gelipsiň bir ulukhanada diýşediňim. İşden oňuna boldum. Umman men bir özüm barada aýtsam men 1957-nji ýylda häzirki Qur'an Sultan Eje etrawynyň magdumlygy geňeşligine neden doldum. Bir 7-nji klasa çelli o mektebinde okudum 32-nji orta mektepde ondan soň maşgala ýadym sebäpli etrap merkezindäki Nur Muhammed Andaliýew adyndaky 1-nji orta mektepde dowam etdim. Ony 1974-nji ýylda tamamladym. Men umman aýdym şokumyny aýdym barada ýatladym. Şol owada kan döwründe de 7-8-nji klaslarda bir owada mektepde gurnoklar bardy. Şo gurnoklara gatnaýadym sebäbi men şo döwrüň aýdymçylaryny üns berip dinleýärdim, bilemek näme üçinligini ýöne bir aýdymsaz men üçin bir hemra bolup galdy. Ýa-ni şol radioda aýdymçylar aýdýady, Türkmenistanyň halk artisti Halifa Ahmed Öwürgetkäýip ana berdi attanyp. Başga Magtum Aliýewiň aýdymlaryny ýygy-ýygydan göýberýärdiler şo wagt. Taky Jepbarowyň aýdymlaryny göýberýärdiler. Umman şolar dinläp men bir özümde bir dehin döredim hadi pikir edýänne. Sebäbi soň bir aýdymsazdan kän aýryşy bilmedim men. Şoň üçinem bir aýdymsaz meniň üçin bir bir ýan ýoldaş Şemra hökümine şondan bäri gaýtdy. Meniň ýanymda we men aýdymdan aýryly bilemek, aýdymdan daşlaşyp bolanak, bu bir özüne baglayan bir jadyr senet, jadyr zat aýdymsaz. Men ilkinji gedek 1974-nji ýylda okumy tamamlap ilkinji gedek Türkmen telewiziýasynda maňa çykyş etmek meýesser etdi 1974-nji ýylda. Sebäbi o wagtlar owalarda bir etraplaryň telewizion gülleri diýip taýýarlaýdylar gowy gepleşik. Ol gepleşiklerem diňe janly ýagdaýda gidýärdi. Sebäbi häzirki ýaly bir ýazgylar edip bir näçe gündan soň bir seredip ýazgylarda göwerilenak da wagty diňe şol gün barýan, taýýarlyk görýän, ondan soň akşam eýam sen janly ýagdaýda gün efirde sen toparyň bilen çykyş etmeli. Umman şol ýagdaýda 1974-nji ýylda bir owamyzda halifalarymyz bardy. Durdy Bagşy, Babaýew, Meret Bagşy, umman başga da bir näçe kaka geldi meniň öz halifam. O şol bir näçe bagşylar bilen gidip çykyş etmek meýesser etdi. Men ilkinji gedek şol çykyşym men üçin bir uly goltugy boldy sebäbi men şonu owanyň bir ýaşygy höküminde okuşy höküminde ilkinji gedek samolyotda uçurabilmek meýesser etdi. Uçurdan ýer sýyrlamak meýesser etdi. Aşgabada ilkinji görmek, ilk gedek görmek meýesser etdi. Şoň üçin hem bir bagtly ýagdaý bolup geçdi ilkinji gedek men üçin şol. Umman şol aýdymlamak şo çykyşda bir gowy Oglubek diýen halk aýdym ýerine ýetirdim hem sadagy diýip bir kompýuterlanyň ýanyna aýdym ýerine ýetirdim. Şöyle aýdymlamada gowy derejede çykypdyr onu bir bilen owa doşlamydan häzir wagtlarda da ýatlap geçýärler. Men ondan soňra 1976-njy ýylda Türkmen Owajyk Üniversitetine okuwa girdim. Onu 1982-nji ýylda tamamlap öz owama işe geldim. Öz owamda bir näçe ýyl işledim. Öz oglumdan owajyk işledim. Ondan başga da Magtumly adyndaky ýaşlar guramasyna ikinji sekretar bolup 5 ýyl işledim. Ondan soň 1989-njy ýyldan häzirki wagta çelli Qur'an Sultan Eje adyndaky etrawynyň medenet bölüm müdiri bolup işleýän. Umman men iş ýagdaýym, durmuş ýagdaýym şeýle. Ýöne aýdym barada görüň ederine aýdymsaz haýtykärde işleýäňne de, haýdy wezipede işleýäňne de, sen kim bolanyňda da, owajyk işgär bolanyňda da, sen mehanizator bolanyňda da umman aýdym bilen ýaşamak bir ulukhan zat sebäbi bolup aýratyn adama bir ýadan wagtynda bir goltugy berýän zat, gynanan wagtynda goltugy berýän zat, begenen wagtynda goltugy berýän umman bir jadyl sunuwçy. Şoň üçin hem aýdymsaz hökman aýdymsazy haýtykärde bolanyňda da ýatdan çykarmalydyr. Allah Taala maňa şöyle bir gowy paý berdi.
aydımdan pay berdi, sungatdan pay berdi. Häzirki döwürmezde aydym sada uly hormat goýlýar, hormatly arkadaşymyz o maňa köp şahat terpalaryny yapdy. 1996-njy ýylda men Watana bolan töwüş üçin medalyna diýilandym. 1999-njy ýylda Türkmenistanyň atgynyň artistiýany ad aldım. 2010-njy ýylda biziň hormatly arkadaşymyz maňa o Türkmenistanyň halk artistiýany belen dady berdi. Men muňa gowanýan, begenýan arkadaşymyň jany sag bolsun. O biziň medeniýetimizde, sungadymyzda arkada hakyky sözdüň dolu manysyna arkada bolup durýarlygy üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Ondan başga man halipalarymyz barda görüňeden men bir öz hakyky halipam Türkmenistanyň atgynyň medeniýeti haky geldi. Olmağa köp zatlary öwretdi. Köp aýdymyň inşeltizimlerini, men onuň aýdymlaryny günüş berip dinleýärdim, ondan öwrümler alýardım. O Türkmenistanyň halk artisti, Özbekistanyň halk artisti Bamurat Hamdamyň aýdymlaryny köp dinledim. Köp zatlar aldım onuň aýdymlaryndan. O Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Özgür Tekaýewiň aýdymlaryny köp zatlar aldım ondan. Şoň üçin men olaram bir gaýbany özüme Halipa hadap edýän. Kahyl dip barada aýdanyň muman meniň şu derejeye ýetmegime bir orta çykyp aýdymy saz sunugadyna gelmegimne we meniň halipam Kahyl dipin köp paýy bar, dehmeti bar. Onuň bir o bir şowatlar bir adagan aýdymşytda biziň etrapda Daşoğlu welaýatyna umman toý märekelere wagt köp ýederdi, köp ägidildi. Oňa bir toý märekelere bir soğumana köp bolan bir mümkinçiligim bolmaýar. Günne aşa soğumana otaňam bir üstüne kemal toy bir-birine dogry gelýär. Şonna şu bir gelen adamlara toyun eýlerine menem günne aşa on habar ýadymna. Ene meniň şu edir özümden özüm ýala aýdan aglan şunu goý bereň. Şu toyuňyzy gül ýaly soğup berer dip meni köplenç meni goý berer toýa. Şoň üçin hem otaň gelip şol adamlar gelip Halipa tuweleme şagirdi ýeşdirebilen eken dip gelip aýtdylar maňa dip Halipaň özüň bu gürüň berýärdi. Şoň üçin hem şeýle ýagdaýlarda bir köp zatlar öwrenip aýdyp man goltuky gerekde Halipadan hem goltuky gerek. Hormatly Halipama şoň üçin köp minnetdarlyk bildirýän, sag bolsun aýdýan. O ýatan ýer ýagty bolsun. Kahyl diýdim. Indi ýadyrym näme şoň oglanlar bilen bir iş ýaşýar tuwelemene döwran bar. O ritim bloklar, ritim sagrawlaryna çalýar. Merdan bar aýdymçy. O dädiş bar tuweleme dep sagrawlaryna. Olaram häzir şu bir ýylyň halkyň o gowullaryna bir gowullarynda çykyş edip, toýlarda çykyş edip abraya eýe bolup ýörler. Muňa da bir gowanyat begenýat. Bide uly hormat goýýan, menem olara uly hormat goýan. Umman ýene-de ýatlamaly adamlar bar. Elbetde sunugat bir äleminde elbetde bir aýdymçy bolup çykjak bolsaň bir taýdanna da gerek. Men ýaşlykda Recep Kulu Orazow ben ýanynda taýdanlaryň diýde toýlarda. Pir Muhammed Abaýew tar çalýady. Amangeldin uryp ses güýçlendiriji aparatura bilen üçin edip biziň ýaşlyk döwründe ähli toýlamyzda şolar bilen bile towdyk. Köp ýyllaryň dowamında halkymyzyň toýlaryny, märekelerini sowup o döwürde aýdymçylar känni, gowy aýdymçylarym bardy ýöne toýlar, märekeler o wagty jallaydylar. Soň köpräk janly aýdym ünitberlýärmi, aýdymçy saýlaýardy. Ýöne şonda da biziň etrafymyzda ýene bir aýdymçy Atajan Durduýew bir dehilli aýdymçy bardy. Olam öz owada bilen dehini bilen tuweleme halkymyzyň arasyna bir at goýup gitdi. At kadanyny Atajan Durduýew diýen näder köpler tanýarlar olar. Olam bir toýlarda, märekelerde o çykyş edip bir özüniň dehini bilen halka özüni tanadan olan olam şu wagt ýatlamalyk mümkin däl, onam ýatlak geçmeli. O şagirdleriň ýene bir nagdanyny men etmýärifem bar. Tuweleme olam bir döwletimiň derejesinde bir ýangy ýarym telewiziýasyna gatnaşyp welaýatimizde Aşgabat şäherinde o çykyş edip bir uly dehini bilen bir ýygy goýan olam bir halipalyk etýän şu wagt oglanlaryň biri olam
Böyle döwürde aýdym aýdýardyk halipa şagirt bolduk onuň bilen. Olam tuweleme häzirki döwürde tamam iş ýapýar. Oňa da bir sunuga dälemine üstünlük arzuw edýäs. Häzir hem tuweleme gepleşip durýar, gatnaşyp durýar. O toýlarda, märekelerde uşýar. Ama man aýdym arada bir ýatlasak aýdym döretmek üçin elbetde näme? Bir adam iki adam rehmeti yeterlik däl de. Oňa ilki bilen söz tapmaly, oňa saat tapmaly, o saaty işlemeli. O saatlaryň her gaýsyna aýratyn saat goýmaly, owal goýmaly. Meniň mysal üçin köp aýdymlarmy nedir Muhammed saatlaryny ýazyp, o halifene şulaýdym işledim, şunu bir göräý dip, elmydam şu çağırıp Fakat Mehmet Halifa arkada aydımını yak verdi ve onu maslahatlaşıp görü o nehili kovu oldu. Umman işler köp da, şoň üçin birden aýdym diýip birden çykana oňa köp zähmet gerek. Öýde de men oglum Serdar bilen köplençi işleýän, oturup aýdymlary o maňa o çağırýar da, o da şu aýdymlar bar, gowuşuny bir dinläp görseňe dip, Kemal onuň studiýasy bar da öýde dinläp zat edip şondan netije çykaryp maslahatlaşyp, o galy berse dotan ýerinden bir aýdym ýazmaly bolanlar ne bir şagirdimiz Mekan Nuriyev, onuň bir saat maslahatlaşyp, oňa saat ýazdyryp bir aýdymlamaly, o aýdymlar döýär. Şagirdlerimiz häzir tuweleme o biziň derejemize ýetip gowy üstünlük bilen çykýar diýerlerine Kuwat we ýitip bar, ýaş estrada aýdymçy Mekan Gadaqov bar, Mekan Nuriyev bar, nedir Muhammed Atageldiýew bar, Mehmet Nuriyev bar. Ene şular zatlaryň biziň bir şagirdlerimiz köp ýyllap biziň bilen işleşip, aýdym aýdyşyp bile tuweleme birekden bir tejribe alyşyp bir uly derejeye ýeten ogullar da şular. Şolara da üstünlük gelecekde üstünlük arzuw edýän biz häzirki döwrümizde iň bir bagtly döwrüň biri. Biziň aýdymçylarymyz üçin, taýdanlarymyz üçin, sunuga dişlerler üçin. Umma sunuga dişlerler üçin iň bir gowandyrçyly, begendirçikli, iň bir gowy döwür. Sebäbi hormatly arkadagymyz we ähmüm küçükler döretip berdi. Aýdym aýtmak üçin, saat çalmak üçin, özüň görkezmek üçin biziň döwrümiz bagtly döwür. Döwletli döwür, saçakly döwür, artxally döwür. Biz muňa gowanmaly, begenmeli. O şagirdlerimize de şu tawşyjak-dadym täze aýdymlar döretmeli, watanymyzy wasyp etmeli, tebigaty wasyp etmeli, zähmeti wasyp etmeli, hormatly arkadagymyzy wasyp etmeli, diňe gowy işlemeli, öňe diňe öňe gitmeli.